Lewap vilayetiniň Türkmenabad şäheriniň bazarlarynda sadaka soraýan, dilekçilik edýän çağalaryň köpelendigini syňlasa bolýar. Mektep ýaşlaryndaky çağalar özleriniň ýaşaýyş durmuş şertleriniň agyrdygyny belläp, gyşky dynjalş günlerinde maşgaly eklenjine kömek etmäge çalışýandyklaryny aýdýarlar. Bu ýagdaýlar barada Azatlyk radiosynyň habarçysy 8 ýanwarda Sebitden maglumat berdi. Gazanç gözlegünäki çağalaryň sany mekteplerde gyşky dynjalyş günleriniň başlamagy bilen geçen hepdäniň ikinji günlerine köperip başlady. Takminan 4-nji 5-nji synplarda okuyan çağalary şäheriň alyk önümleri satylýan iň uly sowda nokatlaryna, gök we mekan bazarlaryna syňlasa bolýar. Dip habarçymyz aýtdy. Bellesek häzirki wagtda Türkmenistanyň orta mekteplerinde okuw ýylynyň 2-nji çäriýegi tamamlanyp, gyşky dynjalyş günleri dowam edýär. Mekteplerde gyşky dynjalyş günleri adatça dekabryň 29-ndan ýanwaryň 10-njy aralygyny öz içine alýar. Çağalar ellerini uzadyp azyk önümlerini satyn alyp ýören alyjylardan esasan pul soraýarlar. Birine pul berseň, dilekçilik edip ýören beýleki çağalar hem bereniň görüp destine ılgap ýanyňa gelýärler we her biri maňa da pul beräýin diýär diýip lewaply bir alyjy anonim şertde habarçymyza gurrun berdi. Çağalaryň käbiri bolsa alyjylardan azyk satyn alyp bermegi ýa-da satyn alan harydyndan bölüp bermegi haýyş edýär. Çağalar daýdy, daýy diýip ýanyňa gelýärler we satyn alan peýnirinden maňa da bölüp beräý. Häzir men aç galdym. Masgalam aç galdy diýärler. Köp adamyň olary nefsi agrap satyn alan azygyndan bölüp berýär. Dip Türkmenabadly başga bir ýaşaýjy anonim şertde aýtdy. Habarçymyz ýaşaýyş durmuş şertleri petelýän raýatlaryň barha köpelýändigini syňlasa bolýandygyny aýdyp, käbir hojalyklarda günde bir gedekde ıssy naharyň bişmeýändigini belleýär. Bazarlarda goşmaça gazanjyň gözlegine çykan çağalaryň ählisi sadaka sorap, dilekçilik etmeýär. Olaryň arasynda hojalyklarda bişirilen azyk önümlerini satyp, maşgaly eklenjine kömek etmäge çalışýanlar hem bar. 10-12 ýaşlarynaky gyzjagalar üstü saçak bilen ýapylan padnosta somsa satýarlar. Olar bu padnos ellerini götürüp bazaryň içinde aýlanyp alyjylara we satyjylara somsalary satyn almagy hödürleýärler. Olar mektep kanikuluny gazanç etmek üçin ejesiniň bişirip beren somsalaryny satýanlyklaryny aýdýarlar. Dip Türkmenabadly alyjy belledi. Indi 6 ýyl gowrak wagt bäri ykdysady kynçylyklary başdan geçirýän Türkmenistanda ilat giň aýran işsizlik, hyzmatlaryň we haritlaryň iýdigderli gymmatlamagy bilen ýüzbeýüz bolýar. Aşgabatyň jemaat hojalygy gulluklarının işärleri üçin täze ýyl hideksiz haýwanlary tutmak bilen bagly has berk talaplardan başlandy. Jemaat işärleri her aýda birnäçe pişigi tutup tapşyrmaly edildi. Bu talaplary ýerine ýetirmelik işärleri aýlyklarynyň bir bölegini ýa-da iş ýerini ýitirmek kopawanýar. Aşgabatyň jemaat gulluklarının her bir işäri bu ýyl köçelerde pişikleri tutmak boýunça aýlyk plany ýerine ýetirmäge borçly edildi. Buýrugyň Aşgabatyň häkimligi tarapyndan berilenligini Azatlyň habarçysy 8-nji ýanwarda anyklady. Häkimiň jemaat hyzmatlary boýunça orunbasarynyň buýrugy bilen şäher ýaşaýyş jaý dolunduruş edaralarynyň ýolbaşçylary paýtagtdaky öýtüt haýwanlary azaltmak üçin edaranyň her bir işgärine pişikleri tutmak planyny bermäge borçly. Dip habarçymyz aýtdy. Onuň bilen söhbetdeş bolan jemaat işgärleriniň söýlerine görä ýolbaşçylar görkezmeleri ýerine ýetirmekden boyun gaçyranlara jerime salynjakdygyny we olaryň aýlyk haklarynyň pul tutuljakdygyny duýdurupdyr. Olar indi tutuş sebitde pişikleri gözlemäge we tutmagy mejbur bolanlygyny aýdýarlar. Köçelerdäki haýwanlary ýok etmege güýçlendirmek baradaky bu buyruk ýene de dilden berildi. İşgärlere ýazmaça görkezme berilmedi. Azatlyk radiosu Aşgabatyň häkimliginden resmi maglumat alyp bilmedi. Geçmişde paýtagtyň jaý dolandyryş edaralarynyň işgärlerinden pişikleri tutmak talaby birnäçe edilipdi. Olara plan hem berilipdi. Azatlyň habarçylarynyň odaly habar berişi ýaly käbir işgärler pişikleri gözläp tapmak we tutmak üçin az mukdarly pul töläp ýerli ýaşaýjylary şol sanda çağalary hem bu işe çekipdi. Seýrek ýagdaýlarda işgärler buýruklary ýerine ýetirmekden ýüz öwüripdi. Jemaat işgärleriniň köpüsi pişikleri tutmak bilen meşgullanýar. Geçmişde köçe süpürüjüler we köp gatly ýaşaýyş çaýlarda araççylyk işleri berjaý edýänler pişikleri tutup, olary plastik haltalara salýardy. Şol ýerde haýwanlar demigip ölýärdi.
Aşgabatyň jemaat gulluklarının işgärleriniň sözlerine görä, olaryň köpüsi muny etmek islemýär, ýöne işini ýitirmek gorkusy sebäpli mejbur bolýar. Ýurtdaky agyr işsellik şertlerinde büdjet edarasynda işleýän işgär adatça bir näçe maşgalar zatyny ekleýär. Şol wagtyň özünde de haýwanlary goraýjylaryň sözlerine görä, etpişikler babatynda uly rehimsizlik we zalymlyk görkezýän işgärler hem duş gelýär. Adatlyk radio setleriň rehimsizlik bilen tutulýanlygyny, demir tiýimler bilen bogulup taýaklanyp ýenjilýänligini we otlanýanlygyny görkezýän ençeme videolary çap edipdi. Türkmenistanda haýwanlary köpçülikliň tutmak çäreleri ýygyderli häsiýete eýe bolýar. Aşgabatyň häkimetleri köçelerden haýwanlary ýygnamak we ýok etmek meselesine aýratyn üns bermek bilen tapawutlanýar. Şeýle-de plany ýerine ýetirmek üçin paýtagtyň ýaşaýyş jaý dolandyryş edaralarynyň işgärleri öýlerde ýaşaýan haýwanlary hem alyp gaçýarlar. Öý pişikleriniň hususy jaýlaryň we kwartiralaryň penjerelerinden, itleriň bolsa hatda olary gezdirip ýören eýleriniň ellerinden alınmagyna degişli ýagdaýlaryň ençemeti barada habar berilipdi. Bu aralykda Azatlyk radiosynyň habarçysynyň sözlerine görä, Aşgabatyň jaý dolandyryş edaralaryny işleýänleriň aglaby köpçüligi welaýet ýaşaýjylary bolup, olar sebetlerdäki has agyr işsellik zerarly işin gözleginde paýtagda barýarlar. Şeýlelikde bu adamlar bu işe gaty garaşly we köplenç hukuksyz bolýarlar. Şeýle-de iş sagatlaryndan artyk işleýärler. Migrant işçiler paýtagda zähmet çekýän aýallar we erkekler her gün 12-14 sagat işleýärler. Ýol başçylary olary adam hasaplamaýar. Olaryň çykgynsyz ýagdaýlaryndan peýdalanyp, olary kimsidýärler we basy edýärler. Haýtydyr bir sebäbi bahanalap jerime salýarlar. Diýip habarçymyz aýdýar. Azatlyk bilen gürleşen köçe süpürüjüleriň sözlerine görä, agyr şertlerden başga da olar arasaçylyk işleri üçin serişdeleri satyn almaly bolýarlar. Köçeleri süpürmek, yer astı geçelgelerde divarlar ve tutowançlary ýuwmak üçin eskileri, arasalayjy serişdeleri we süwseleri özümüz almaly bolýarys. İş eşikleri hem öz hasabymyza. Diýip Aşgabatly köçe süpürüjü anonim gurrun berdi. Ýurduň häkimetleri itlere we pişiklere rehimsizlik şeýle hem giňden ýaýran işsellik we yerli resmiýetiň edin ettiligi ýaly problemalary resmi taýdan ikrar etmeýärler we kommentirlemýärler. Pişiklerin we etleriň ýygyderli ýok edilmeginiň fonunda paýtagtyň ýaşaýjylary sıçanlaryň we alakkalaryň köpelmeginden ejir çekýärler. Rusiya 8-nji ýanwarda Ukraina sebitlerine raketa zarbalarynyň agyr tolkunyny amala aşyryp adyndan 4 adam öldürdi. 40 adam şikayet aldy. Raýat infrastrukturalarına we ykdysady desgalary zepir ýetirdi diýip Ukraina resmiýleri we harbylar aýtdy. Ýurdun köp böleginde şol sany paýtawt Kiýewde howa hüjüm duýduruşlary oglan edildi. Kharkiv, Dnipropetrovsk, Kryvyi Rih, Khmelnytsk we Zaporojye sebitlerine birnäçe partlama habar berildi. Khmelnytsk sebitine 2 adam öldürildi. Sebitiň döwlet administrasiýasy bu sebitde bolup geçen 6 sany partlamada infrastruktura desgalaryna hem ziýan ýetenligini Telegram arkaly habar berdi. Kryvyi Rihiň sebit häkimi bu sebitde Rus raketalary tarapyndan adynan bir aýalyň öldürilendigini aýtdy. Goranmak geňeşiniň başlygy Aleksandr Vilkul şäheriň agyr howa hüjümi astyrnadygyny aýtdy. Yerli Telegram kanallary Kryvyi Rihdäki Sanny Galereya Sowda merkeziniň binasyna bir raketanyň zarbyranlygyny, agyr ziýan ýetirendigini aýtdylar. Kharkiwň sebit häkimi Oleg Sinyahubov Rus raketalarynyň Zmiýew şäherine 63 ýaşly bir aýaly öldürendigini aýtdy. Sinyahubov adynan 4 raketanyň Ukrainanyň 2-nji iňir şäheri bolan Kharkiwa zarby urup bir senagat kärhanasyna hemde bir bilim edarasyna ziýan ýetirendigini aýtdy. 2 adam şikayetlerini, başga da 2 adam henidem harabaçylygyň astyna galýar diýip Sinyahubov aýtdy. Häkim Yuri Malashko Zaporojye sebitine bolup geçen 5 partlama barada habar berdi. Hemde ýaşaýyş sebitlerine de ziýan ýetiren hüjümlerde adynan 2 adamyň yaradary bolanyny aýtdy. Dnipropetrovsk sebitiniň Novomoskovsk şäherine içi ýolagçyly bir köpçülik ulug serişdesi minibus partlama tolkuny bilen agdaryldy. 3 sany administrativ bina, 2 ýanygyç bekedi we bir sany 5 gatly ýaşaýyş jaý ziýan çekdi diýip sebit häkimi Serhiy Lysak aýtdy. Jemi 24 adam şol sany 5 çağa şikayetlerini, olaryň ährisi keserhana ekdildi we aram ýagdaýda diýip Lysak aýtdy. Günorta Odessa sebitiniň häkimi Oleg Kipr bu sebitiň üstüne 7 sany pilotsuz uçaryň urulyp ýykylanyny habar berdi. Ziýan çekmeýärde şikayetlenme bolmady. Ukraina goşuny özüniň howa hüjümlerinden gorunuş ulgamlarynyň jemi 18 ganatly raketany we 8 sany Irana ýasalan dronlary urup ýykanyny aýtdy. Howa güýçleriniň metbuat sekretary Yuri Ikhnat Ukraina telewizionyny urup ýykmalaryň derejesiniň adatdakysynyň pes bolmagyny
Rus ganatly raketalarynyň sanynyň köp bolmagy bilen hem-de ABŞ-nyň Patriot ulgamlary ýaly öseni howa gorunuş ulgamlarynyň ýetmezçiligine olary urup ýykmagyň has kynlaşmagy bilen düşündirdi. Olar köp sany ballistik raketalardan peýdalandy we bu hili nişanalary diňe Patriot ýaly ulgamlar bilen ýykyp bolýar diýip ihnat aýtdy. Bu aralykda Russiýanyň Ukraina bilen ara çäkleşýän Belgrad sewtiniň häkimi Vyacheslav Gladkov Ukraina tarapyndan serhediň aňry çetinden amala asyrylan zarbalardan soňra 300 çemesi ýaşaýjynyň Belgrad şäheriniň meýleçin evakuasiýa edilendigini aýtdy. 300 töwereg Belgrad ýaşaýjysy häzirki wagtda Belgrad sewtiniň Stary Oskol, Gubin we Karachanski etraplaryna kwatlaýyn ýaşaýyş merkezlerine diýip Gladkov telegramna ýazdy. Belgradyň sewt häkimetleri 30 dekabrda şäher edilen Ukraina zarbalarynyň 25 adam öldürendigini aýtdy. Bu Ukraina hüjümi 29 dekabrda onlarça Ukrainalyny öldüren agyr Rus zarbalaryna gaýtabyl boldy.